وقالوا هذه أنعام وحرث حجر لا يطعمها إلا من نشاء بزعمهم وأنعام حرمت ظهورها وأنعام لا يذكرون اسم الله عليها افتراء عليه سيجزيهم بما كانوا يفترون. ومشرikler aydarlar, şehiyvanlar we ziraatlar haramdır. Şolarny hiç kim iýmez meger biziň halan adamlarymız iýer diýip özleriniň batyl agydalar bilen bedune delil aýtýandyrlar. We başga bir bölek heýwanlara aýdarlar, şehiyvanlaryň arkalaryna minmek haramdır diýip we bäzi heýwanlaryny tamaklaryň çanalaryna Hudaňyň adyny aýtmazlar. Huda şöyle emretti deyip Hudaýa yalanny ýükläp aýdarlar. Allah tebarek we taala şolara tiyizlikde Hudaýa eden töhmetler sebäpli ceza berer. وقالوا ما في بطون هذه الأنعام خالصة لذكورنا ومحرم على أزواجنا وإن يكن ميتة فهم فيه شركاء سيجزيهم وصفهم إنه حكيم عليم. ومشrikler aýdarlar, şehiywanlaryň garnyndaky çagalar erkeklerimize hastır we hatyrlarymyza haramdır. We eger şol çaga ölü dogsa onu hemmesi şol haram ölen çagada şerikdirler. Allah tebarek we taala şolaryň şu tarygy batyl bayan etýän ýollarynyň jazasyny berer. Tahqiq Allah tebarek we taala hakimdir. bi hikmet işetmez ve tamam ahvallaryňyzy bilýändir. قد خسر الذين قتلوا أولادهم سفها بغير علم وحرموا ما رزقهم الله افتراء على الله قد ضلوا وما كانوا مهتدين. Tahqiq ziyankar boldy. Ol tor adamlary ki nadanlykdan we akylsyzlykdan öz ewlatlaryny öldüripdiler. O Hudaýyň şolara rızk edip beren zatlaryny haram aýlandyrypdylar. Hudaýa ýalany nisbet berip, Hudaýyň emretmedik zatlaryny ýalandan Huda emretdi diýip tahqiqçylar gumra boldular we hidaýet tapýanlaryň jumlasynyň bolmadylar. وهو الذي أنشأ جنات معروشات وغير معروشات والنخل والزرع مختلفا أكله والزيتون والرمان متشابها وغير متشابه كلوا من ثمره إذا أثمر وآتوا حقه يوم حصاده ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. والله تبارك وتعالى'dir bağlarını ve bostanlarını vücuda getiren, bazıları payan üstüne götürülen ve bazıları yerin yüzüne yayradılan. Allah tebarek ve taala hurma bağı ve nar bağını bir-birine mengdeş bolup ve bazıları mengdeş bolmany muhtelif bolup şolaryň miwelerinden iň miwelap miwe beren wagtynda o wajibatny çykaryň, mustahakyna beriň, hasylyny ýygyp eliňize getiren günüňizde. We israf etmeň. Tahqiq Allah tebarek we taala israf etýänleri gowy görmez. ومن الأنعام حمولة وفرشا كلوا مما رزقكم الله ولا تتبعوا خطوات الشيطان
إنه لكم عدو مبين. Ve Allah tebarek ve taala halq etdi hayvanlardan yük götürýänlerini we yük götürmäge yaramaýanlaryny halq etdi. Allah tebarek ve taala size rızk edip beren zatlarından iň we şeytanyň ýollaryna taby bolmaň. Tahqiq şeytan siziň aşkar düşmanyňyzdyr.